Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bir Müslüman doğanız şeyle soraptır. Esselamu aleyküm. Allah Teala'nın dostları barada aydıp bereyim da şu vaktim Allah Teala'nın dostları bar mı yoksa da ön yaşap geçenler barada aytsanız deyiptir. Ve aleykümesselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Müslüman doğanlar Türkçe'de, umuman Türkiye dillerde Allah Teala'nın dostları deyip veli evliya adamlar gözünü tutuyorlar. Veli evliya sözü Arapçası, birliği Arapçada veli, köplüğü evliyadır. Ehl-i sünnet vel cemaatın akidesine inancına göre velilik haktır ve veli takva Müslümanların keramet haktır. Veliler ömüm boluptur, hazırem bar. Ama Müslüman doğanlar esası sonra şu veli deyip kime değil ya? Bizim veli diyenimiz bilen bir kişi veli bolyar mı? Hakiki velilerin alamatı näme? Biz Müslüman doğanlar esası şuları bilmeli. Çünkü Müslümanların arasında veliler barada kän yanlış düşünce bar. Ençeme kişiler veli değilse yanlış görünüşte gözüne getiriyorlar. Veli, evliya değilse yanlış görünüşte gözüne getiriyorlar. Misal için käbir kişiler veli evliyalar değilse ağaşıklı, aksakallı, nurana, İslam vakti keramet görkezip bilyen, hovada uçup suda yürüyen, el hasali, adetten daşarı adam deyip gözüne getiriyor. Käbirler veli değilse hükman kerameti bolmaly diye ya da bir topar cemaat taşına üýüşüp eline oğşap ahuncan, pirjan deyip yören kişileri evliya mukadiyeler. Käbirleri evliya deyip derviş olup yamalı eşik giyip garip yaşap dünyadan özünü uzak tutup şu hili yaşayan kişi müka diyeler. Käbirler veli değilse yalnışmayan kişi deyip gözüne getiriyorlar. Eyyam şeyle bir dereceye gelen ol kişi yalnışmaya. Yani şonu cenneti yalak kabul ediyorlar. Veli diyen kişinin hemme diyen zadi doğru muka deyip kabul ediyorlar. Hatta bu kişilere veli deyip kabul eden kişisinin yalnışının bardığını ya da velilerin yalnışıp bileceğini aytsan gen görüyorlar ve kabul etmeyeler. Hatta kahır gelip näme diyorlar? Sen Allah Teala'nın dostuna karşı çıkyan mı? Sen veliden ayıp gözleyen mi? Diyorlar. Bidgatçı ahun mollaların içinde de şu hili yanlış düşünceler kän bar. Velilik ve keramet barada, evliyalar barada. Ol bidgatçı ahun mollalar falan kişi velidir ya da pirdir diyorlar. Sonra şol kişe beyat kasam ediyorlar. Ve Türkmençeleştirip kol vermek deyip adlandırıyorlar onu. Asliyetinde şona gidip kasam ediyorlar, beyat ediyorlar. Ve kol vermek diyorlar. Ol kişi bidgatçılar şeyle diye, ol kişi bizi Allah'a yetiriyen vesilemiz. Allah Teala bilen öz aralarına şol veli deyip hesaplayan kişisini aracı kabul ediyorlar. Öylerine şol kişinin suratını asyalar. Bu bidgatçılara seresteniz, ünsürseniz öylerine şol veli pir diyen kişilerinin suratını asyalar. Ama İslamiyette, Müslümançılıkta canlı zadın suratını öye asmak bolmaya. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadislerine öye canlı zadın suratını asmağı haram ediyor, qadağan ediyor. Ama bular öz pirlerinin suratını öyne asyalar. O şol veli hesaplayan kişilerini sada halkın önüne çenden aşı övüyorlar. Bu Allah'ın dostu, kerametli adam deyip ol barada öz yanlarından hatta näme öte geçip käbir öz yanlarından toslama kerametler düzüyorlar. O insanlara şeyle diyorlar, biz günahkar adam. Şol sebepli Allah bilen bizim aramızda aracı gerek. Şonun üçin biz şol veli pire kol vermeli deyip öwrediyorlar ve insanları öz pirlerine kol vermeye çağırıyorlar. Ve ençeme kişiler dini bilmeyen, İslam akidesini bilmeyen inancın sada Müslüman doğanlarımız şolorun evliya diyen kişisi evliya mukadip düşünüyor. Yani evliya bolacak bolsa şu hile kol verilen daşına adam üşüyen şu hile adam bolmalı mukadip evliyani gözüne getiriyor. Ama Müslüman doğanlar hakikatta İslam'a göre veli kim? Veli deyip kime değil ya? Hakiki velilerin alamatı näme? Bizim birine veli deyip kabul etmemiz bilen ol kişi veli bolyar mı? İslam'a göre Müslüman doğanlar, İslam'a göre her bir iman eden Müslüman kişi Allah Teala'nın velisidir.
Yani her bir imanlı Musulman İslam'a göre her bir imanlı Musulman ewliyadır. Emma aralarına derece tapawudu bardır. Yani bilgatçıların sada halka düşünürşiyali velilik ümmetin içinde belli kişilere, plan ahuna, plan pire, plan işana, plan şeyhe mahsus değildir. Velilik belli kişilerin elinde değildir. Velilik atadan oğla yetişen zat değildir. Ehli bid'atta şeyle, bu diye bizim evliyamız, pirimiz diye on kakasan piri oluptur, on atasan piri oluptur, on matası piri oluptur deyip ne fikir ediyor, şu pirin oğlu olsa oğlan pir olya, evliya olya mukadiye. O insanlara şey deyip ne öz pirlerin övkör közyalarına övkör, mun atasan pira, mun kakasan veli adam, plan adam deyip. Asliyetinde şöyle övyan adamlarının ılımam yok, adam yok, yani atası pir deyip götürülüp görülen adam. Onu sorsanız köpçülüğün içinde şol pir deyip evliya deyip kabul ediyen adamlar gurulayan neler sesini çıkarman oturuyor. Çünkü ılımı yok, bilyen zadı yok. Dine daşınlı cemaat ba, anarsı güçlü deyip övüptürler halkın gözünde. Şol atasından oğluna bir zat geçen mika deyip atası pir olan için ya da veli olan için belki ön bolup geçendir, anırsında biri takva adam bolanır. Şu şeyle mika deyip buna mı şey deyip insanlara korkudup bina anarsı veli, anarsı pir deyip pikir ediyorlar atadan oğlu velilik geçýän mika diýip pikir edýärler. Ya da velilik musulmanda onlar bidgatçylaryň diýişi alakka pirden sopa geçýän zat däl. Diýmek nämeken? Her bir iman eden kişi, her bir iman eden musulman Allah Taala'nın velisidir, öwliýasydyr. Emma aralarına derece tapawudy bar diýdik. Şu ýerine öňsürin. Aralarına derece tapawudy bar. Derece tapawudy bar diýänimiz musulman dogonlar, ýagny imany berk takwalygy artyk bolanyň weliligi takwalygy pes bolan bilen deň däl. Allah Taala'nın ayetleri okulanna tüýleri diken bolup gözüne ýaş gelýän musulman bilen bu hili bolmaýanyň derecesi Allah Taala'nın gatynda deň däl. Ýa-da geceler turup göz ýaş döküp namaz kılýan, tehajjud kılýan musulman bilen ýalçylyk bilen namazyny kılýanyň derecesi Allah Taala'nın gatynda deň däl. Allah Taala niyatlap durmasa, Kur'an-ı Kerim okap durmasa, namazlarını wagtynda kılmasa, sudan çıkan balık yalak bolup birahat bolýan musulman bilen Allah Taala'ny aziyatlayan namazyny ýalçylyk bilen kılýanyň derecesi Allah Taala'nın gatynda deň däl. Demek her bir iman eden musulman kişi Allah Taala'nın velisidir, öwliýasydyr. Her musulman Allah Taala'nın öwliýasydyr, velisidir. Emma aralarına derece tapawudy bardyr. Bir musulmanyň ne derecede takwalygy artyk bolsa, ne derecede takwa bolsa Allah Taala'nın gatynda şonçalyk musulman dogonlar derecesi uludur. We köplenç veli diýilse erkek kişi gözüňde gelýär. Zina maşgala da Allah Taala'nın velisidir. Yani iman eden her musulman zina erkek tapawudy ýok, Allah Taala'nın velisidir. Misal üçin İslam'a göre ýaşap, pardlaryny berjay edip namusyny gorap, maşgalasyna hyzmat edip ýören takwa gelin, takwa gyz Allah Taala'nın veli kuludur. İslam'a göre ýaşap, pardlaryny berjay edip takwa bolup ümmeti Muhammede sallallahu aleyhi ve selleme peýdali, imanly nesil yetiştireyin diýip zahmet çekýän muallim Allah Taala'nın velisidir. Musulmanlaryň ýurduny goraýyn diýip, musulman watanyny goraýyn diýip takwa bolup serhet goraýan bir serhetçi, esker, serkerde Allah Taala'nın velisidir. Musulmanlara hyzmat edýän takwa musulman Luqman Allah Taala'nın veli kuludur. Milyoner musulman batyr. Emma takwadyr, Allah Taala'nın veli kuludur. Käbir insanlar pikir edýär, veli diýse şol näme? El hasali, garyb adam bolmaly, mukaýaşyň alakka dünýäden el çekip gören adam bolmaly. Beýle däl musulman dogunlar. Veli milyoner bolup biler. Dünýäniň baý adamydyr, emma takwadyr. Iň baý musulmanlar takwadyr. Allah Taala'nın veli kuludur. Demek näme musulman dogunlar? Her bir iman eden we takwa bolan musulman Allah Taala'nın gatynda derecesi ulu velilerden bolup biler. Ve Allah Taala bize kitabymyz Kur'an-ı Kerim'de hakiki velilerin kimlerdigini we olaryň bize alamatyny aýdýar. Bizem şunu bellemeli. Allah Taala'nın gatynda veli kim we derecesi ulu veli kim we şol veli awliya diýilýän kişiniň alamaty näme? Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de Yunus surasının 62. 64. ayetlerine şeýle diýär: "Ela inne awliya Allahi la khawfun aleyhim ve la hum yahzanun, ellezine amanu ve kanu yettekun, lehumul bushra fil hayatid dunya ve fil ahire." Allah Taala diýär, dikkat edin.
Allah Taala'nın veli kullarına korku yoktur ve olar kıynanmazlar diye. Ondan sonra Allah Teala bize buların kimdigini aydiya. Olar iman edenlerdir ve takva bolanlardır diye. Ellezine amenu ve kanu yettakun. Olar veliler, evliya dileyen kişiler iman edenlerdir ve takva bolanlardır diye. Olara bu dünyada ve ahirette de boşluk bardır diye. Hafiz İbn Kesir Allah ona rahmet etsin Tefsirul Kur'anul Azim adlı tefsir kitabında bu ayetin açıklamasında şöyle diye. قال حافظ ابن كثير رحمه الله في تفسير القرآن العظيم يخبر تعالى أن أولياءه هم الذين آمنوا وكانوا يتقون كما فسرهم ربهم فكل من كان تقيا كان لله وليا. diye İbn Kesir rahimehullah bu ayetin tefsirinde Allah Teala bize özünün velilerinin, veli bennelerinin, evliya bennelerinin iman edenler ve takvalardığını haber veriyor. Ve her kim takva olsa şol kişi Allah Teala'nın velisidir diye. Demek ne bakın? Her bir iman eden ve takva olan Müslüman Allah Teala'nın veli kuludur. Neçe takvalığı artırırsa şonşu da Allah Teala'nın katında derecesi artacaktır. Derecesi ulu velilerden bolacaktır. Bu devamında şöyle diye İbn Kesir قال عبد الله بن مسعود وابن عباس وغير واحد من السلف هم الذين إذا رؤوا ذكر الله وقد ورد هذا في حديث مرفوع. Yani ayetin tefsirinde yani sözü diyenden son İbn Kesir rahimehullah devam ediyor ve şöyle diye sahabe İbn Mesud, İbn Abbas ve seleften bir neçe kişi diye şöyle dedi diye şöyle ayıttı diye veliler barada. Veliler göründü Allah Teala'nın yadına düşüren kişilerdir dediler diye. Ve bu aydılan gurrun merfu hadiste geldi diye İbn Kesir rahimehullah. Yani ne demek? Velilerin alamatları veliler göründü Allah Teala'nın yadına düşüren kişiler diye. Ne dediği? O kişilerde takva kişilerin alamatlarını görüyen, farz ve sünnetleri amel edişlerini görüyen, Allah Teala'nın zikir edip yadlayışlarını görüyen ve Allah Teala'nın farzlarını dini senin yadına salıyor. Şonu göründü farz yadına düşüyor, namaz yadına düşüyor, Allah'ın yadla diye, ahireti yadla diye. Demek ne mi? Şu da hakiki takva Müslümanın alamatı. Takva Müslümanın yanına barsan Allah'ın yadını salıyor. Namaz okumulliye, namazını ahmet verilliye, Kur'an okalliye, sünnete vurab olulliye. Demek ne mekan? Veli demek iman eden ve takva Müslüman demek. Ve bizim akide inanç kitaplarımızdan biri olan ve Hicri 238 321 yıllar aralığında yaşap geçen İmam Tahavi Allah'ın rahmet etsin yazan İmam Tahavi'nin yazan El-Akidet-i Tahaviye adlı kitabımız var. Akide kitaplarımızdan. Yani bundan 1000 yıl kovrak ön yazılan kitap Müslüman doğunlar. Sonra İmam Tahavi bizim ehl-i sünnet Müslümanların akidesini beyan edip şöyle diye وَالْمُؤْمِنُونَ كُلُّهُمْ أَوْلِيَاءُ الرَّحْمَانِ وَأَكْرَمُهُمْ عِنْدَ اللّٰهِ أَتْوَعُهُمْ وَأَتْبَعُهُمْ لِلْقُرْآنِ. İman edenlerin hemmesi, Müslümanların hemmesi Rahman'ın Allah Teala'nın velileridir, evliyalarıdır. Ve onların Allah Teala'nın katında en kadirlisi Allah'a ve Allah Teala'nın kitabı Kur'an-ı Kerim'e en köp boyun bolanıdır diye. Demek veliler, evliyalar kim? Velilerin alamatı ne mi? Allah Teala iman edip, küfürden, şirkten uzak duran, Allah Teala'nın farzlarını berca edip, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine göre yaşap, bid'atlardan, haram işlerden kaçıp, halal yaşayan her takva Müslüman Allah Teala'nın velisidir. Ve bir Müslümanın neçe takvalığı köp olsa, şol Müslümanın veliliği Allah Teala bolan yakinliği köprektir. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bu hakikata ümsümüzü çekip Hucurat Suresi'nin 13. ayetinde şöyle diye bu barada İnne ekramakum indallahi etqakum. Allah Teala'nın katında sizin en hormatlığınız, en silahlığınız Allah Teala diye has takva bolanınızdır diye. Sahih Bukhari'de Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan haber verilen hadiste, kutsi hadiste, Peygamberimiz kutsi hadis diyenimiz Müslüman doğanlar Peygamberimizin Allah Teala şöyle dedi deyip aydan hadisine kutsi hadis diyor. Şu kutsi hadiste hem bize Allah Teala özünün veli kullarının kimlerdiğini aydiya, onların näme sıfatlarını, vasıflarını bize aydiya. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inna Allah Teala kâl men aadeli veliyen fakat âzentuhu bil harb
وَمَا تَقَرَّبَ إِلَيَّ عَبْدِي بِشَيْءٍ أَحَبَّ إِلَيَّ مِمَّا افْتَرَضْتُهُ عَلَيْهِ وَمَا يَزَالُ عَبْدِي يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ حَتَّى أُحِبَّهُ فَإِذَا أَحْبَبْتُهُ كُنْتُ سَمْعُهُ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ وَبَصَرُهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ وَيَدُهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا وَإِنْ سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّهُ وَلَئِنِ اسْتَعَاذَنِي لَأُعِيذَنَّهُ. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye Allah Teala şeyle dedi diye. Kim benim veli kulumu, takva kulumu düşmanlık etse onu savaş ıgılan ederim diye. Yani ne? Onu helak ederim diye Allah Teala. Yani bir Müslüman iman eden benne İslam'a göre yaşap yorun bolsa, takvalık edip, parlarını berca edip, sünnetlerini berca edip, şeriat göre yaşap, amel edip yaşap yorun bolsa, biriler çıkıp ona eziyet etseler, biriler ona çıkıp näme zulüm etseler, haksızlık etseler, Allah Teala näme diye şol kişi men savaş ıgılan ederim diye. Yani näme Allah Teala'nın savaş ıgılan ederim diye, ol kişiyi men helak ederim diye. Ondan sonra devam ediyor. Ve bennem maňa menim üçin parzdan has gowzat bilen maňa ýakynlaşyp bilmez diye Allah Teala. Yani açıklap aýtsak, bennem maňa ýakyn edýän zatlaryň iň gowsy parzlardyr diýip aýdy Allah Teala. Sonra bennem maňa nefil ibadetleriň üstünden ýakyn bolmagy dowam eder. Sonra men ol bennämi gowurarym. Haçan men bir bennämi gowursam, onuň eşidýän gulagy, görýän gözi, tutýan eli, ýöreýän aýagy bolaryn diye. Yani bunyň açıklamasy näme diýmek? Yani dine Allah Teala'nın razılığı bardadı dinler. Dine Allah Teala'nın razılığı bardadı fereder. Dine Allah Teala'nın razılığı bardadı elini uzadır. Dine Allah Teala'nın razılığı bar yere gider. Yani Allah Teala şol bendani öz yolunda yürümäge, öz yolunda durmaga golluk berer diýdigi. Ve izinden Allah Teala devam ediyor. Menden bir zat dilese dilegini berer diye. Menden pena dilap, menden gorok sorasa, maňa sığınsa onu gorar diýip aýdy Allah Teala. Yani bu mübarek hadiste Allah Teala özüniň söýgüsine münasip bolan weli awliya gullarynyň kimler diýini bize musulmanda onlar haber berýär we olaryň syfatlaryny bize aýdýar. We nähili bolamyzda bizem şolardan bolup biljegimizi Allah Teala bize öwredýär. Yani ol weli Allah Teala'nın söýgüsini gazanan kişiler takwa olup parzlaryny berja eden kişilerdir. Namazyny kılýarlar, orazasyny tutýarlar, juma gidýärler, zenan bolsa İslam'a göre örtünýärler. Yani Allah Teala'nın parzlaryny berja edýärler. Welileriň birinji syfaty. Ondan sonra ol weliler musulman dogonlar parzlary berja edenden sonra ay bolar da parzmy berja etdik diýip goýmaýarlar. Beter has köp Allah Teala'nın razylygyny kazanmak üçin goşmaça nefil ibadet edýärler. Nefil namaz kılýar, tehajjud kılýar, nefil oraza tutýar. Aw garip mätäje sadaka berýär, Kur'an Kerim okuýar, Allah Teala'ny köp ýatlaýar. Ine musulman dogonlar şu hili bolup parzlara, sünnetlere, nefillere amel edip Allah Teala'nın gatyna derecesi uly bennelerden, welilerden bolup bolýar. Allah Teala'nın gatyna musulman dogonlar derecesi uly benne kimler del? Arkasy pir bolan, hoja bolan, şyh bolan del. Allah Teala'nın gatyna derecesi uly bolan kişiler bular del. Pire gol beren del, atası weli bolan del. Plan pirden, plan şeyhden gol alan, pata alan del. Ya da illen üt köşük geyinip, şoňa meňdeş bir agaşyk geyip ya bir zat edip eline hasal bular del. Hakyky weli kim eken musulman dogonlar? Hakyky weli Allah Teala'nın parzlaryny berja edýän, sünnetlerini berja edýän we takwa bolan musulman ine şolar hakyky weli. Ine şolaň alamaty şol. Indi musulman dogonlar şol aýdylanlardan, şu aýdanlarymyzdan çıkarmalı neticeler näme? Birinci, weli diýmek Allah Teala'nın iman eden we takwa bolan bendelerdir. İkinci, musulmanlaryň hemmesi Allah Teala'nın welisidir, aralaryny derece tapawudy bardyr diýdik. Üçüncü, we her musulman Allah Teala'nın gatyna şol derecesi uly welilerden bolup biler. 4. Bizim musulmanlaryň birine, yani bizim musulmanlaryň birine weli diýip inanmagymyz onu weli etmeýär. Allah Teala'nın gatyna derecesi uly welinin kimdigini bir Allah Teala'nın özü bilýär. Yani Allah Teala'nın dostu diýip uly gurulamaly da, hawa biz ýagşy guman edýäs. Yani bizim birine weli awliya diýmekligimiz ýagşy gumandan ibaret. Şonu şu hile hasap edýäs. Çünkü üstünde takwalyň alamatlaryny gördük. Takwa kişiň näme edýän amallaryny gördük. Oşol kişi hakynda ýagşy guman etdik we Allah Teala'nın weli guly diýdik. Emma hakykatda kimin weli diýini Allah Teala bilýär.
Şol sebäpli musulman dogunlar birine Allah Taala'nın dosty, weli kişi diýemizde serasaply bolmaly, öte geçmeli däl. Allah Taala'nın adyna gurulmaz däl. Allah Taala'nın şu weli golu diýip yüzdeýi şey diýip näme? Adamlara şo hile edip näme? Aýtmaly däl. Biz şo hile hasap edýäs, inşallah şo hiledir diýmeli. 5-nji, ne derecesi weli bolanlar da, ne derecede alim bolanlar da musulman dogunlar ýalňyşyp bilýär, unutup bilýär. Olaryň bir tarapynda nefsi var, bir tarapynda şeytany var. Hatta bir kişi ulu alim, hafız bolup, derecesi ulu weli bolup, Allah saklasın sonra dogry ýoldan azyp kapyr hem bolup bilýär musulman dogunlar. Bizim düşünjämizde ýanky dersiň başynda da diýişmelek, öwliýa, weli, pir, aqun bir zat diýilse, şol adam hemme diýen dogrymy ka, ýalňyşmy ýa diýip pikir edýärler. Hatta ýalňyşy bar diýsen, ýalňyşynyň bardygyny aýtsan gen görýär. Öwliýa adam, weli adam ýalňyşyk bilermi ka diýip näme? Kabul etmek islemeýär. Emma musulman dogunlar iblisten misal alyn. İblis periştelerin arasındadır. İblis periştelerin arasındadır. Emma Allah Taala'nın diýenini etmänlik üçin kapyr boldy. Biziň tak öwliýa ol bul diýen kişilerimizin hiçbiri o tarapda cennete girenligini biz bilemizok. Umid edýär, ýaşy guman edýär. İnşallah şolardandyr diýär. İnşallah welilerdendir diýär. Emma anyk biz bilemizok. Demek näme hiç kimin bu dünýäde intak näme kepilnamasy garantisy ýok. Şol sebäpli musulman dogunlar, alim adamlar, takwa adamlar başymyzyň täji silemol gowurmady. Onda gurrun ýok. Emma hiç bir alimi, hiç bir takwa weli hasaplanýan kişini hata edip bilmeýän, her diýeni kabul edilýän kişi hukmunda görmeli däl. Ýalňyşýan ýerinde ýalňyşdygyny näme? Ýalňyşdy diýip bilmeli. 6-njy, her weli diýilen kişi, her keramat diýilen gurruny ananmaly däl. İmam Tahawi Allah rahmet etsin, ýanky aýdan kitabymyzda Aqida-s Tahawiyede ýene şeýle diýär: "Ve nu'minu bima jaa min keramatihim ve sahha anis-siqat min riwayatihim." Biz öwliýalaryň keramatlaryny we ygtybarly çeşmelerde, ygtybarly kitaplarda gelen riwayatlaryny tasdik edýäris diýär. Keramat hakdyr. Ygtybarly kitaplarda gelen bolsa musulman dogunlar kabul etmeliler keramaty. Emma keramat diýip her tapan hekaýany halka gurrun görüp ýörmeli däl. Her diýilen gepe ananmaly däl. Şuň kunna bir sürü bidgatçy mollar halkyna çykyp keramat diýip bol asly bolmaýan gurrunlar gurrun berýärler. Bu hile bolsa dogry bolmaýan musulmanlygyny rawa bir keramaty tasdik edýäs. Emma her keramat diýip gurrun berilen hekaýa da ananyp ýörmeli däl. O aqun molla da keramat diýip gurrun berýän zadynyň aňyrsyny gözlemeli dogrudan ama o kitapda barmy ýokmy? 7-nji, bir kişini weli alim pir diýip her näçe öwseler de musulman dogunlar biz üçin adamlaryň diýen gepleri ölçek bolmaly däl. Ýa-da bir kişiniň keramaty biz üçin ölçek bolmaly däl. Haçyn şuň kun adamlar şeýle seredýärler. Ha, tatawwuryny diýär, şunça adam ma diýär. Şunça medrese gurdurupdyr, şunça mescit gurdurupdyr. Onu gaty öwýärler, gaty gowurýarlar. Şoň üçin janyny berjek adamlar bar, müňlerçe şoňa gol beripdir. Ol keramatlymış diýip şu zatlary şoň dogrulygynyň delili hökmünde adamlara gurrun berýärler. Emma şu aýdylýan zatlaryň hiç biri onuň tawaragyna köp kişiň bolmaklygy, onuň keramaty bar diýilmekligi, näçe derejesi ulumuş diýilmekligi biz üçin delil däl, ölçek däl. Ölçek näme musulman dogunlar? Ölçek Kur'an, sünnet we sahabalaryň ýoly şeriat bolmalydyr. Şeriata uyan bolsa kabul etmeliler. Eger şeriata tersine giden bolsa, haram işe diyen bolsa, bid'at işe diyen bolsa inkar etmeliler. Näçe adamlar öwliýa pir diýersinler. Biz üçin esasy zat näme? Kur'an, sünnet, sahabalaryň ýoly şeriat. Keramaty bar diýseler biz näme etmeli? Şoň seretmeli, amalyna seretmeli. Amaly şeriata dogry gelýärmi, gelmeýärmi? Şoňa seretmeli. Dogry gelse kabul etmeli, dogry gelmese inkar etmeli. Alimlerimiz bu barada şeýle diýýärler: اتفق أولياء الله على أن الرجل لو طار في الهواء أو مشى على الماء لم يغتر به حتى ينظر متابعته لرسول الله صلى الله عليه وسلم وموافقته لأمره ونهيه. Öwliýalar diýär şu meselede ittifak ettiler. Bir agızdan öwliýa, takwa, alim musulmanlar şunu kabul ettiler diýär. Näme ol? Eger bir kişi howada uçsa, suda ýörese diýe, ona allanmaly däl, onu tasdik etmeli däl diýe. Täki şol adamyň Peýgamber sallallahu aleyhi we sellemiň buýran zatlaryny edip gaýtaran zatlaryndan
Gatşarmy şoňa seretmeli diye. Yani biz üçin ölçü onun keramatı bar eken, ýok eken, töwerän adam eken, adaken, ay yüzlerçe kişi namaz başladypdyr. Bu zatlar ölçü değil. Şiýalaram birilerine namaza bura diýerler. Emma şiýa akidesi bozup, sahaba dilde diýerler. Diýmek ölçü näme? Kur'an, sünnet we sahabalaryň ýoly we şeriat şolara eýerýärmi, eýermeýärmi? Eger musulman doganlar şolara eýerýän bolsa, onu näme diýäs? Hak ýoldaky adam. Hatda keramat hem bolmasa, sahabalaryň aglaby bölüginiň keramaty ýokdy. Emma olar sahaba-dy. Şu ümmetin baş täji şolar. Ya bolmasa musulman doganlar şuň kunna ýalançy kişiler we keramat diýip bir zatlarym gorkadýarlar. Ýalançy öwliýalar we keramat diýip bir zatlarym gorkadýarlar. Gözbaşçylyk edýärler, jadugoýlyk edýärler. We sada adamlar şoňa keramat mykadip allanyp ýör. Diýmek bir kişiniň adatdan daşary bir zatlar gorkap keramat diýmekligi intak tasdik etmeli däl. Oňa göni keramat diýmeli däl. Deccalam näme etjek diýe kıyametden deccal gelenle adamlara adatdan daşary zatlar gorkajak diýe. Käbir kişiler şoňa keramat diýip inanjak diýe. Ütköşük zat gorkady, adatdan daşary zat gorkady, şonda bir güýç bar diýip diýe inanjak diýe. Diýmek näme eken musulman doganlar şeriatyň tersine hereket edýän bolsa, bid'at çykarýan bolsa, we şoňa benzer zatlara meşgul bolup ýören kişi bolsa, ol adamyň özüne weli diýmekliginiň, keramatly pir diýmekliginiň hiç bir näme biz üçin kadar gymmaty ýok musulman doganlar. Ýani kysymyalak da näşmal içimizde bar bir näçe, bizim içimizde de öwüp ya ýaýradylan kişiler bar. Türkmen sahradan, Eýrandan getirip bize ýaýradylan kişiler bar. Öwliýa diýip kabul edýär bizim käwir adamlarymyz. Öýlerine şolaň suratyny asýarlar. Öwliýa diýerler, adamlar şirke çagyryp ýör. Öwliýa diýerler, ölülerden zat dilesen bolýar diýip ýör. Öwliýa diýip ýören kişisi bid'ata çagyryp ýör. Öwliýa diýip öwüp ýören kişi 1400 ýyl bäri islam gelipdir, hiç bir ähli sünnetin alymynyň diýmedik gepini diýip insanlara din diýip şonu öwredik ýör. O şoňa öwliýa mykadip ýörler. Öwliýa diýip ýören adamlar heleýlere eline oşadyp ýör. Ahun ip dinläp ýören adamlar gidip ýankyýalak gaýalary elinde odan bolýar, ýeňini ýapyp şeýdip eline oşadyp ýör. Bu hile öwliýa bolmaýar, bular ada öwliýa, hakykatda öwliýa-da bular. Ada ahun emma näme? Hak ýoluň ahuny däl, bid'at ýoluň ahuny. Şonuň üçin näme musulman doganlar biz üçin ölçü Kur'an we sünnet sahabalaryň ýoly şeriat bolmaly. We 8-nji musulman doganlar dersden çykarmaly netijemiz her kim hakyky derejesi öwliýalary bilesi gelse, men hakyky öwliýalaryň ýolyny öwrenesim gelýär, hakyky öwliýalaryň syfatlaryny görüp şolaň ömürlerini, ýaşaýyşlaryny bilesim gelýär diýse, şol kişiler Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sahabalarynyň ömür beýanyny okusunlar. Öwliýa diýilende bilen kellämizde bir bilen sahabalar gelmeli, başga hiç kim gelmeli-de. Bir bid'atça öwredipdirler. Bir bid'atçyň bir sada watanlaşa öwredipdirler. O bende de şolaň diýerini gaýtarýar. Näme diýe? Men gözümde bir peygamberim var, bir pirim var diye. Özüm şoňa şaýat boldum, özüm gurlaşdym. Men gözümde diýe bir peygamberim var diye, bir pirim var diye. Anan men diýdim Ebu Bekir radiyallahu anh nirde sen gözümde? Ömer radiyallahu anh nirde? Ebu Hanife nirde diýdim, durdu biraz. Biz üçin birinji peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gelýär. Soň sahabalar gelýär. Hususan cennet bilen buşlanan 10 sahaba, soň galan sahabalar. Sonra selef imamlarımız gelýär. Abu Hanife, İmam Malik, İmam Ahmed, İmam Şafii, soň İmam Buhari ýaly imamlarymız gelýär. Bizim gözümizde şolar ýokarda bolmaly. Emma bu benna bir bid'atçyň biri Allah'tyr näme? Allah'ın dostu diýip öz bid'atçy pirini öwüpdir. O da bu şoň diýeni gaýtalýar. Men gözümde bir peygamberim var, bir pirim var diýe. Howply gurdum ýaman. Howply gurdum. Gözünüje ters ýola gidipdir, aşaklyka gidip barýar, habarym ýok. Goýuş edýänmikam diýe. Allah'ın dostunyň ýerine düşýänmikam diýip habary ýok, bid'atçyň ýerine düşüpdir. Şonuň üçin kim men öwliýa tanajak, öwliýalaryň ýaşaýyşyny görjek, derejesi uly öwliýalar bilesim gelýär diýse, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemiň sahabalarynyň ömrüni okusun. Hususan cennet bilen buşlanan 10 sahaba, diri ka cennet bilen buşlanan 10 sahabaň ömür beýanyny okusun. Ondan sonra başga sahabalaryň ömrüni okusun. Ondan soň İmam Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Ahmed, İmam Şafii, İmam Buhari, İmam Muslim, Abdullah bin Mübarek ýaly selef-i salihinden bolan ulamalarymyzyň selef-i salihiniň ömrüni okusun. Hakyky öwliýa hasaplanmaly kişiler şolar. Ibrat almaly kişiler şolar musulman doganlar. Alhamdulillahi rabbil alamin.